Vay. Dişim. Ayece. Razı ol komşu. Qaraz bergiňi vermejek bolup her hili bakana tapýan da. Ey ne hil urgen ýagyr komşu. Ben berde demim salap yatıyla o görüyor. Sen bolsa baş uzun oturup algıyı sağlayak. Ne dereceleri yettik o sen ırzap. Ne dereceleri yettik sen adam. Gaýtana ýaňsy. Demmi sana ýatýan bol. Diş ağırdan ölülmem o. Yöneden bergiňi bermejek bolup aňry kaçykjak bolýan. Ynzabam gerekdir o goňşy, ynzabam gerekdir. Her gerek bir bakana tapýaňa. Geçen elek gelemdi. Bil, mutsyny diýip ýatyrdyň. Sen ömrüňe bergiden başga agyr zat göterip gördüňmi? Onu näme köýdek näme? İçim agyr ýa diýip aýak ýoly ýyryp oturmalyň. Onu näme kytapar gelemdi? Baba silim, baba salim, mama salim diýdim. Ey, her gerek bir mana tapýaň o sen. Yok, şu gedek ağlamak o. Bir da öyle sen kargıncın tutuyam näme? En kargıncım tutun o ýeke. Tutuş doğumun kargıncı tuttu. Ha? Hemmesini alıpsın, doğumda aklın barısını alıpsın sen. Ey, in berkesi. Aşakta oturyan dayda var ha, vakt yordaydı. Şonunu ma 2 manada alıpsın o. 2 manada gözünü sokacak mı? Ay, inlik bolup dur da o. Saklanıp bilemek. Bir köpük da. Dama köl olur diyem Türkmen. On akıl iş şeyleri değişti o. Sen yani bergdarları değişti değil ol. Öyle deydi aman can. Nereden senin kardar ayıptırına? Bercek o şu pulunu. Şimdi işağırda mırgutloyun ne deyip bolsa ölmek stoprası yapacak pulunu. Hani değil kömek çağırmadın mı? Çağırdım. Gelecekka dediler. Hemçin. Bergitini versin yani. Men olara ne merim var o? Kaçın orada plortturma men o. Bir solardan alamak diyorum. Çınını aytyan mı? O yat. Oynettim lan. Şey diyor yürü. Ne Arda yaptın? akılya geldiler öğütten. Hudaya şükür. Oy Allah can öfedim kuvat. İnni kalın ömrüm. Yaramak deyip oynayacak ya. Selamun aleyküm. İnanıp manzan hassamız. Goňma ýagdy? Alayın, ana otur. O vakti size cana çekme. Bak komşulara dişim külöttüler ha. Näme bolýar? Dişim ağrıyor. Hasandan bäri? Bergedip başlandan beri. Aman can. Şu maglumatlar neme gerek iştaydı? Lokman sorap dur. Tedikiňizi bile ýaşaýanmy? Towa diyor ağam. Bilýän goňşulay. Ölünün maşgalaňa zadyňyz barmy? Yok ağam. Öňüm aradan bittik. Ondan metal aladı gerek. Düşnükül. Hani açyňlany? Yo. Ukolurjak bolamok men. Yo, eliňi de açmak gerek. Agyňy açsaň bolýar. Diş sotkaň dörenden hawaraňyz barmy? Dişini sotkalak gördüňizmi? Sude gördüm dişi. Kuştum çöpýäl ak gara bolup gitdir ara. Agyňyzy ýapaýyn. Anyk gara bardat. Dişiňe de agyrmasy ýaly. Lokmancan bergit berýän şekilde gelet. Endi näme etmeli? İnne dinleň meni. İlkiren erteri ýerden turýaňyzda diş merkezine barıp diş lukmana dişiňizi görkedim. Ondan soňam diş möhüm zatdyr. Biz o zatlar ünt beremedik, emma dişe ünt bermeli. Dişiňizi bara ýatmadan öň biram turuňdan soň hökman çotkulamaly. Tide değişdi. Sivident tip täze diş çotko çykdy. Öz yerli önümüz. Hem daşa ýurtda ýörünni önüm. Şol sivident gaty ýokary hili diş çotkodur. Özüm bizde 3 manat bahady bala. Yigitler, şoň üçin şol sivident bilen dişiňi çotkalan. Sividentlidinmi? Yok, sivident. Lokmancan. Oh. Karaşarın alıp bolyan yerine bilýän näsin 3 ay ha? Yo. Men o zatlar oşup bilmem, men diňe massagat ter bilýän. Galanyň nire barsaňyz, öýüňizi açtyrýaňyz 3 manat bahady bala. Bolýar? Sivident diş ağrıny ýatdan çykardyr. 3 mandadır amana kararlık getirtdiler. Yeni tamrak başladı. Sivident. Bergin vermene ölüm ok. Sivident can.